Saz ýasaýardy doganym. 2 ýyl doganym. Saz ýasaýardy, hip hop ejady programmada ýazylýardy. O taýda da karaoke mikrofonlar bolýar. Şonu özüçe rap zat ýazan bolup meň üçin çaga bolamyň. Näle zat bolsa da öýle bir hilek ütkeşik wow zat bolup görnýär kiçilikden Lil Wayne zat dinläp zat. Şuny amerikansk kinolar zatlar görüp zaten nähä salyp şolaň ýürüýüşinden tam hip hop kulturany gowaramsaň. Şoň bilenem 2009'da zatda uje menem birinji aýdymmy ýazyp görendim doganymdan. Sazlar wady bir topar. Menem hemmesini satyn alýan bu sazy plan çalyn diýip ağlaýardy. Onda men kompýuterden alyp bilemem gorkýardym. Aýyny ahyr bir zat edip ogurlap bady internetde sazlarla başga bir aýdymçylaryň sazlary ýöne plan ýerden satyn aldym zat diýip zadan soň jep alýardym. Oturdum da samsyk sözler ýazyp başladym. Özüm ýazýardym 9 ýaşymda. Özüm ýazyp gülkünç bolýar, zat bolýar, ýazyp bilemok. Ýöne göni başdan bir hilek bite girmän oňarýardym. Ýöne söz problemam bady. Bir hilek çagan kellese. Edip 2009'da birinji aýdymmy düzdüm. Onu düzübem bir ýyllagyn öwrendim diýip inni studiýam ýokdy da. Gorkýardym, utanýardym studiýalara gitmäni. Doganymam akitmejek bolup, janýalyk bir zatlar bolup, soň bir gün gidersiň meň bilen gidersiň, soňa gider näçe bir gün doganymyň studiýaga gitmegine salap gittim de, şonu 2010'da birinji aýdymmy ýazyp gördüm. Başlandy başladym. Soňra ondan soň 2010'ka dowam etdim aýdym. 2010'ka söýg aýdym ýazan bolup gördüm, zat görüm, özüm düzýärdim, zat ýazdım. Anne çaga bolan ütkeşik gowaýdymlar ýokdy da görýäni. Soň nädeň uşlaň gülýär, klasaşlaň gülýär, öýdäklere diňletýän, näme zat boldy, näme ýazýan, oğlum. Oň sözlerini soň bir gün dinleden sözler, zatlary dinleseň o dinler ýazatdy. Aýna 2012'de barlay zat diýip goýdum. Dinläp gezýärdim. İska Muslim, Sayg, Zoomer da. Şolaň aýdymlary dinläp gezýärdim. Öwredip. Soň 2015'de şo zat çykdy, Compton'un kinosy çykdy. NWA. Ice Cube'dan. Şoň kinosyny görüp soň klasaşym çağırdım. Şu kinony göräýillä bile zat diýip. O sen bilen göreli. Bizim şunýal gruppa çaýla zat diýip Garaş. Şo döwür yaramaz adamlar diýip gruppa döretdim. Rayonumda top oynap beren oglanlar alyp rapper bolsyn zat diýip rayonumda öwümde ul oglanlar getirip diýip sen raýawaýt sen beyt diýip ondan zat şu wagt täze ýüzwa ol wady gruppada oňlanan bir studiýada başga bir studiýaga gidemde tanışyp senin bizim gruppamyza gelsene diýip 9 10 oglana çen daat etdik. Diýip ondan täzen başladym 2016 boldy zat boldy soň Iska Muslimyň grubun aldaýdy gruppasy wady. Soň Iskada zat etdi. Sen potensial görýän, gel men gruppamda zat et, men dadymyň artist boldy men gruppam. Grubuna geldim. Soň grubuna konsert zat bolýardy o döwürler her 2 aýdan täze ýyla münasibetli artistň biriniň doglagyny bolsa üýüp şonu konsert edip bellemek, zat etmek bir hilek. Hemme meňde futbolka zat bir hilek zat da o komandadyk. Studiýamyz wady 30 padwalyň içinde o dönüp studiýada gurulap her gün baryp çataýda aýdym ýazyp üýüşüp 8 bolup ýazyp 7 bolup ýazyp diýip ondan başlady. Ýolum uje özümi berkedim da ýa-da urbunda zatda men berkedim. Rapper bolup berkedim. Ýene ýan gaýdysynmaly köpçülik tarapdan çykan ütkeşik aýdym özüme bolan anamda ütkeşik kynçylyk ýok. Mysal üçin söz ýazmam kyn ýa faz tarabym kyn oňar zadym ýokdy. Ýa-da daşdawrumdaky oglanlar kabul edibilmän ýa kim bilen aýtsam kam ýa oňa aýdyp bilemok, beýtip bilemok bir hilek zat özümi
Gowy berk duýadym, pastaýany kynçylyklar ýokdy. Bir şo kiçik kam kynçylyklar bolýar, o adam sesim inçe, gençme, kepke, aýdan esti, sen eýle, beýle, karaçy gülünýärdi bilýärmi? Şo döwürlerde bady kynçylyklar diýip, olam kynçylyk däl, näme öýüňdäkiler, aý oglum gowy sapaň okasana, raýa kap görüňden zat diýip, bir olam kynçylyk däl-de, ondan bir şo döwürden eýem bir döwülüpdim, şo paçan wagtym, kiçik wagtym döwülüpdim. Ondan soň eýem 2015-de zatda eýem başlamda bir ýylyň kyn boldy. O tejribe ýok-da, experience ýok, bir hili kyn. Bir zat etjek bolýan bolyn, pastaýan özüň ullary bilen deňeýän. Men şo häsiýetim, mysal üçin aýdym çykarýan bolyn. Bul aýdym sakin gıça bolmadylar, ýa bul aýdym awdydaýyn hyýalyk bolmady, ýa olar başgaça çykar, ýa men şolar hyýalyk çykarmak üçin näçe ýyl ýaşamaly, näçe ýyl aýdym aýtmaly diýip düşünjäm bäli. Soň 2017-2018 boldy, ýa öz stilim tapdym. Bu autotune geçdim, sesim öz sesimi hiç ulanamakdym. Gön autotune öz sesim tapdym ýa. Öz type beat'den tapdym, tam nälik diýsem ka, o wagtlar Dene trap edilýärdi. Trap gönü beat'a, gönü trap eýle. O da tamam menkem zat şo döwürlerim Playboy Carti, Lil Uzi Vert, zat Tentation, şolar çykan döwürleri, şolary seyredip wapça ýetgeşik bollar dağlar o döwür birden geldiler. Menem şolary hyýaly geçecek bolup, şolaryň type beat'lerini, şolaryň albomlaryny, zatlaryny dinläp eýem özüme fundament gurdum. Уже birinji gedemde ýa bir hili gaty meňdejek bolýanyny bildir ýa-di, biraz gyşygyrak bolýardy ýöne ikinji, üçünji eýam şo diňlen aýdymlaryň üstü bilen eýam özüm gurdum. Ondan уже adamlar meni başgaçara kabul etip başlady, уже boldy citizen dip adam alym. Boldy şondan soň уже boldy kynçylyk, ondan soň kynçylyk ýok. Başlarda 2016-2017 bir hil geň görülen döwürlerdi autotune. Autotune bilen ýa-ni näle żywo öz sesin ýokmy? Ýa ýene bir zat öz sesin ýeten, öz sesin ba, ýa-ni gep onu däl. Öz sesin bilen etjek bolsaň men halka aýdym ýazamak ýa gidip żywo çykyş edemek ýa da demek. Rapda ulanýar, uje geň zat däl. Ýa 2023-nji ýyl geň zatda ýa öz sesini ulanýan adam ýogam şu wagt. Şu inni öz sesini bilen aýdýanmy diýip geň görýärmiň. Efektden zatdan doly bilýärmi? Ondan şondan ýa şo da ýok, kritikada ýok, dogry ulanýardym. Gyşyklat ýokdy, dogry ulanýardym, gelişdirýärdim. Şoň üçin bolmady, ýalam kabul etdiler. 2018-de men gullugy etdim. Onun öň ütgeşik tanalan aýdym. Edil köpçülüge tanalar ýalyga aýdym ýokdy. Ýöne rap auditoriýamyň içinde tanalan aýdymlan bady, olam biri Gadagan diýip aýdymma, PS Inferno bilen Şugun diýip aýdymma, Iska Muslim bilen. Soňam Manaton bady, söýgaýdym kän çykaramakdym. Birçe söýgaýdym bady gullukdan. Bir kisancakdary. Şo 3 aýdymda çala respekt galan. Atak o wagtym näme men üçin kän diýip müňe ýetsem men üçin o wagt känni. Skaçkam badym, ýüklemem müňe ýetýärdi. Ol men üçin eýem begençdi şolar 500 ýetdim men 500 adam dinläpdir diýip eýem aşlygym ýokdy o döwür. Soň gullugy etdimde bir ýyl gezdim. Bir ýyl näme ýazaýyn bolanyk, deň duşlamayam, çögürüp ýykyp ýör Aşgabatda. Menem gullukda ýam otyn. Kän mümkinçilik ýok, günne saat dinläp bolmak, zat bolanokdan. Aýna uwalyňa gidýän wagtlym bir güniň içinde uwalyňa gidýärdim. Bir ýerlerden reska saat tapyp bady edip bir Aşgabatda oglanlar bilen habarlaşyp maňa şeýle saat gerek zat diýip şeýdip 3-4 sanyk saat alyp bir güniň içinde şo 5 aýdym ýazdym. Şo 30 albom aýdymlar. Ýok, ağlatdym. 4
oturup ilki jadyny yazmadım. Tanalanaydym jady. Nime giňişleýin aýtyp berýän jady diýip tanalaydym. Näme diýsen, jady diýsen bolýar bolýan istoriýasyny aýdýanlara, la hekaýasyny aýdýan aýdymlar döreýşini. Jadydan öň gorku diýip aýdym ýazdym. Gorkuny ýazdym. Gorkuny ýazdym da soňra keldi, ijeýe geldi. Pikir geldi-de şunýalyk albom etsem nälik gorka diýip gorkuny aldım. Da şu gorkudan ilham alyp jady diýen aýdym ýazdym. İçine hem aladalam ýazdym. Maşgalamy göresim gelýänmi? Söýgü, zat, ol bul, onuň adamlaryň iki ýüzlügi barady. Daşdogurunly peýda bolmasa dostun galanok, bilýärmi? Ýani daşdogurun kiçel uğraya hakykatlaryňa serden oklarda sen olar üçin edýän zadyň, edýän pikiriňe zadyňa serden oklarda ýa senden gelýän peýdaňa seredýärler, zadyýarlar. Onuň köp wagt sen görünen ok, gatnaşan ok zadyň oklyny ýa daşdogurundaky adamlar azalýar. Nälik? Soň näme? Aýdym diňleseň dol düşünýän şu dol ýadyma düşenok. Esa şu maşgalam, söýgü, hemem kynçylyklar birazçyk şu kiçik wagtym geçen kynçylyklarym şeýip garaşdyryp bir aýdyma zat etdim-de Instagram'a zat goýberdim. Böylece goýdum. Tesla diýip bir aýper bar. Bu Tesla Meylis. Meylis hem görtdi, halady Meylis. Onuň şeýle artsan idi. Şulaydym gowup dur men sazyny täzen ýasajak diýdi. Ikinji kuplede de men girjek şulaydym edel bile diýdi. Menem begendim. Kömek bolsa gowda men gullukda eken dadym mümkinçiligim ýokdy. Aňarda bir ýylanyda, bir studiýada men diňe sesim goýdum. Sesim bilen ýani zadymy ugratdym. Bärde özüm studiýanym işledýänem, sazyny özüm edýän diýip. Indi bir hepde boldymy, bir aý boldymy bul edip ugratdy bolýan olaýdym diňläp otyryn. Anana maqşalaydym men ýazarma. O sözlerini, zatlaryny şu gaýtala diýsen gaýtalamak kyn. Anana maq nira çykarmaly, näp çykarmaly. Kellemde 5000 zada bolar bolaýdym diýip otyryn. 5000 daha bolar. Indi bul çykdy. Prosmotrlar görüp bilemek men. Gullukda ham internetim zadym ýok, prosmotrlar görüp bilemek. Aýna bir hepde owalyňa çykýan ýa eýtip beýdip bir zat tapýany seredýän. Bir günne 1000, ikinji gün 2000, üçüncü gün 3000, 4000, 5000, 6, 7, 8, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 gitdi bul. Ondan sonra şu 80 näçe YouTube'un özünde. Ondan daşary Spotify, Apple Music, tam gurrun ýok, tam başga saytlar, o taýlar, opşe 200-300 min, 400 min bolanlar diňlenme. Şondan soň göni 200'üm çykardım soňlyk. Ondan soň gorkym, şu birinji ýadan gorkym çykarjak bolup berdim. Şu 200 jadi gorky. 200 jadi gorky. Şu 3 aýdym, men ýasady. Sizden men ýasady. Ondan soň men arkyn. İstän zatlamy etip başladym. Şu wagtlar zat etdim. Şu konseptni tutdum. Ondan soň öz istegime görä aýdymlar etip başladym. Adamlar meni dogry kabul etip başlady şondan soň. Hemişe diňe öz nälik düşünjäm bady köpçülik üçin däl, öz sen zadym etmäni halaýadym. Şonum adamlaryň diňlemesini nälik diýsem käm. Adamlaryň isleýän zadyny diňletmek däl, öz isleýän zadymy adamlara diňletmek şo maksat bilen hereket edýärdim. Ýani olam bolýarym. Bolýada ýöne materialny tarapdan peýda ýok. Materialny tarapdan taň işde gelen oksaň respekt bar gelýär ýöne zat gelen ok. Gazanç zat ýok olaýdymlarda. Ondan soň dostum, tanışlym, zatlarym toýaýdymlar zatlar. Et şonýa zat etdip, köp tanışlama edip şoň üstünden toy üçin, zat üçin, çykyş üçin aýdymlar edip şo gazanyp gazanýarlar. Menem näme?
Şo underground men eyle, men hakyky men true eyle beýle diňe özüm üçin etjek, sonuňa üçin etjek. Belli bir pikirim var, şo pikirimi ýetirjek diýip şo pikirde gezip berdim. Ony oglanlar, bolla goýa seni ya Mulla Xan oglan sen gazanmaly, eýtmeli diýip şo pikir kelläme zat etdiler. Men bolmasa hiç söýgaýdym, men köýdüm, ýanynym, söýdüm, çoň ýazatlar edemokdum da. Ay bolýa barlaýyn, nip küşdük şoňa sazlaň üstüne, afro diýdi, zat diýdi. Karwilla bilen işledim, bir ýyl. Karwilla bilen işledim. Aýdymlar, gowy, räni gowoldy. Men pikir etişime gowoldy. Ýana pikir etişimi diýaly üstbek getirmedi. Aýdymlar. Tam dinlendi de menden uje men söýen adamlar bar başda. Men öz stilim üçin şol adamlar ýitip başlady. Ay bollaly sen raýabyň gelmeli ýerine geldi diýen boldy. Sen hem inni hemme kişi alyp bolup diňe şo toý üçin, çykyş üçin aýdymlar et. Toý üçin, çykyş üçin aýdymlar edýän eýle diýip şey diýip meni ýüze urdular. Ay menem ay bolýa, gitsin men bir zat gazanmaly, menem bir zat etmeli. Etdim de eýem. Soňa da bolan höwüsüm açyp başlady. Ýaltan başladym. Aýdym ýazmaly bolsana ýanymdaky täze ay hepde de bir aýdym klip aýda 2 aýdymda çykaryp otyr men ay sırana bulaýdymdan dinlenen oklay menki däl, menkilik däl zat diýip şey diýip öz-özüme ýoşuk bilen öldürip başladym. Ay soň kellämi näle diýsem kan birden ýitdi şo pikir. Aýdymdan pul gazanmak pikir kellämden birden ýitdi de ine şu wagt täzeden öz-özüme gelip şu wagt albom ýazjak bolýan. Öňki stilimde aýtjak sözlerimi arkaýyn aýtmaly sözlem däl, öz aýdasym gelýän sözleri arkaýyn ýazyp zat edip şu wagt taýyna otyr. Ene belki görer, belki plan diýjek gel bir kilden moş toýlarda zatlarda da aýtyp gezip bilen ýöne edil şu wagt ki isleýän zadym hakyky öz isleýän zadym soňatda bir görkezesem gelýär, bir açyk bir özgörüş bir zat görkezesem gelýär. Hakyka çaýsam şol ýöne menkilik däl eýle ki tans üçin, zat üçin şowkun zat adamlary begenler bad, tans etdirip bad. O tarap zat däl men bir açyk maraşnyrak da men stilim. Köp wagtlar men aýtmar zadalyan, ara kesme kanalyan. 6 aýda bir aýdym çykaryp bilýän, ýylda 2 aýdym çykaryp bilýän, kän da dedem şol aýdym şunýalyk raspysaniýama şolay bir aýdym çykarmaly, indiki plan aýdym çykarmaly, akymda galmak üçin men ýatdan çykararlar bolmasa eýle beýle onýal aladaram wapşe ýok, düýünden ýok. Motivasiýa berýän zat durmuşyňda käbir zatlar bolup geçýär, bir açyk moral tarapdan bir açyk agram berýän çemelen bolýar. Onu içini bir zada bir ýa tam ýakyn dostuna aýtyp bermeli ýa-da aýdym üstü bilen edil bolşýalyk däl, bir açyk owadanlap hemme kişi peýda bolup mysal üçin menki problemler belki başga bir adamlarda bardyr, belki ýene bir oglanlarda, ýene bir gyzlarda men içimde geçirýän kynçylykdan bar. Olaram şo ýagdaýdan diňlerini alyp çykmak üçin ýanlarına mysal üçin belki yollaş hasabyna diňläp bilýärler. Biz ýalan bar eken içinden gorkunç däl öýdýän eýle beýle. Ýa-da şoňa çykalga tapyp hasam bir kelek şonýalyk bir açyk kynrak ýagdaýlara düşen adamlary bir açyk motivasiýa bermek üçin mysal üçin bir açyk şadýan bolmak üçin nälik düşünürsem bir samsyklap başlady. Nuni şo ýagdaýdan çykarmaly, ýa çykarmaly ýa-da şolara ýollaş bolmaly. Ana şo maksat bilen ýazýan aýdymdan esasy ilki bilen özüm pikir edýän, şeýle bol, soň käbir sözler ýazýan, şunu ýazsam şeýle diýip pikir ederler, bunu ýazsam eýle diýip pikir ederler. Şul hasam ýüregine girer diýip ýüregim bilen ýazýan sözler. Ýöne çardy üçin, prosmotr köp bolar zat onýal
Wapça ýok. Edesim gelse, edebilerdim hem mümkinçilikler bar. Daşda göründäki adamlar var. Edip çıkalgasyn tap bolýar, ederdim eger isleýän bolsam. Ýöne birinji maksadym ýüregimdäki maksadym şo bolan üçin kän başga zatlar ünsüremakda esasy motivasiýam şol täze nesile birazjyk bir zat görkezmek, bir zat öwretmek. Meň eýlik taraby diňe gynnaşaýdym däl, eýlik trap tarabym, trap tam başga çara aýdymlanma eýliki olama ya olaydımlar da ya kellerdi bir ijeýler ya skillim var kadysyn skillim var kadysyn şey diýilýär mi görgözsün gelýär wow diýdirmek men üçin şol adam keyp ema dinläp käwr adamlar sen men dünýäýe adaýyny alyp çykdyň la diýip şeýle ýazýan adamlar bar şeýle men dünýälik ýöne sen aýdymlaň maňa güýç berýär sag bol barlygyň üçin zat menim şol atlar enerji berýär, güýç berýär, seni ýöne geçip beren adam däl, köp adamlara sen jogap berýän. Sen diýen sözleň adamlara täsir edýäni. Şo täsirim bar üçinem şol at motivasiýa berýär, adamlar dinleýär. Diýär, adamlara täsir edip bilen. Şonymam birazjyk güýç berýär. Bärde aýdymdan gazanjak bolsaň ýara toýa çykmaly. Ýa-da Türkmen rapperler var da yani ya toya çıkýarlar ya da prodüser bolýarlar. Prodüser bolup aýdymçylara aýdym ýazyp bermeli, şondan gazanmaly ya da öz içinde isläp ýazýan aýdymlaryň däl adamlary tans etdirmek üçin ýazylýan aýdymlary ýazmaly. Şon ýaly kynçylyklar bar. Soňam bärde daşary ýurtda mysal üçin streamden zatdan gazanýarlar, bärde oňýarlar. Ýok. Gynsak da bärde ýok. Daşary ýurtda mysal üçin Spotify'da planşa aňarda näme? Toýda oňýarlar da wapça ýok. Aňarda toýda aýtmak, lad etmek. Aňarda toýda aýtmak, lad etmek oňýarlar ýok. Esasy streamden aýlýarlar, tam labellar bilen kontraktlar, bärde o zatlar ösenler bolan üçin oňýarlar ýok. Şoň üçin ýa çykyş etmeli, tam kafelerde zatlarda ýa prodüser bolmaly, ýa da toýda zat aýtmaly. Oň üçin hem şolara talaba laýyk aýdym ýazmaly. Şo zatlara bolaýjak, düşäjek zatlar aýdym ýazmaly. Öz içindäki edefin gelýän zatlary etmek üçin onu etip bolýar, ýöne o zatlary etjek bolsaň sen hökmen daşyndan işlemeli bir ýerde. Eýleki adamlar akıl berýän raýon bilen o zatlar bilen gazanyp bolan oksan hiç kim şo şeten şey diýip soňa diýip gelip pul beren ok ýa sen aýdym dinleýän danat diýdi sen albomyň satyn aldym diýen ýok internetde girýän skaçat edýän bolly bärde oňýar ýok tölenen ok aýdym dinlenmegine şoň üçin hem daşyndan işlemeli bolýar zat etmeli bolýar şo taraby eýdil. Mene edýän işimden keyp alýan, şoň üçin hem kynny biljek. Gal işleýän işim hem kyndan. Kyn işte, agyr işte işlemek, agyr işte diýip işimden hem keyp alýan, edýän soňadymdan hem keyp alýan bolýar. Onam wagtyň geçmegi bilen ösdüren ýa-da täze mümkinçilikler bolar, ýa-da ösdüren ýa-da wapça menem çykyş etip başlanan bir ýerden şeydi bolup gider, şoň paka öz edefim gelýän zatlary edip bilýäm, edefim gelýär. Özüm